Bugün onu şäherin içine aýlajak. Aýlajak, şäher Oğudun aýlajak. şäherimiz bir aýlaly. Kän gelýän Maşgabada? Kän gelýän. Nesip edenden Allahjan görýän Aşgabadymyzam tüýleme. Gün-günden oğudanlaşýa. Bayramçylyklarymyzam kän. Gelýäs, gidýäs. Bayramçylyga gelýänsiň, toýa gelýänsiň. Toýlara gelýäs. Birinji gezek Aşgabada gelýän ýadyňa düşýär. Hawa, ýadyma düşýär. Ýöne iki özüm gelemokdy, topar bilen gelýärdik. Näme topar? Libap vilayatyň tan toparlary bilen bagşylar 4-5 aýdym çolup gelýärdik. Näçinji ýyllar ka? Şol bara 2003-2004-nji ýyllar. 2005-nji ýylda ýanglanjam ýeňiçisi boldum. Ondan soň soýly nomerlere geçip başladym. Ama şeýle soýlyny aýtdyranok. Nädip dörüdi aýdyma bolan höwes haçan dörüdi? Aýdyma ilk başta ýokdy höwes mende. Men gowurýan kärim ýa molim bolmak ýa-da doktor bolmak. Onuň bilemok mektep wagty şo merjendeneler alyp gidýärdim, molim men gaçýardym, molim men alyp gidýärdim. Tutup onuň käbä Aýdym aýtdy ýakdy. Hawa. Men aýdym aýtjak däldik. Bä. Onuň kakam aýdym sada gowur, ejemem gowur ýa. Kakam aýdyma gitmäge ruhsat berýär, ejem ruhsat berenok. Mektepden gelýän sapak gutarıp öýe geljek bolan ýa maşin drondur da çärek gitjek bol. Aýdym aýtdyrjak bol. Menem goňşularyň öýünde oturýardym bu maşin gidýänçe. Onaň öýe barany hem çiňiýjek galdyň. Nirde ýördüň? Menem ýok, men goňşularyň öýünde oturdum. Ýörgizim gideli diýär-de kakam. Kakam gowur aýdymy. Menem ýok, ejem oýanok diýär. Ejem oýanok. Ejem bilen öýdüm, bulaşýar diýip, akydýardy, şonda. Ay şeýdip, aýdym, eýem, merjendeneleri Grand Prix, şonu yerlere eýe bolan soň eýem özünden bolup gidýänik. Özüme höwesim dörep başlady. Her bir näme diýär? Birinji ýer alýan, ikinji ýer alýan. Ana Grand Prix alan soň bir hili höwes başgaça bolan eken. Anan şähere gaýtdyk, şäherden bära gaýtdyk. Şeýdip aýdym, höwes dörep gitdi. Ýöne men aslında gowurýan kärim ýa molim ýa doktor. O kärksem. Bir halipaň bam? Bar. Halipam Türkmenabat şäherinde Imam Ýolyýew diýip eşiden bolsaňyz. Ýok, eşitmedim. Imam Ýolyýew diýip aýdyp çemez bar. Soň Kümüş Hezret Guliýew bar. Şolardan men pat aldım. Yani halipa derejesine yeten insanlar. Ondan pat aldım. Ondan aýlanany bolup gidiberdi soň. Gowurlar? Allah jana mende görüşkür. Sen näme kofe içýän, çay içýän, malaýly bir zat, ha? Можно? Можно. Bossana baraly. Nesip bolsa baraly. Eneşdiýe, bu kofemize ma diýip bergedek. Ani eneşjan встречай нас. Dün diýwa bilen gurlaşýas. Onuň dilberýär ýa-da ertedi ýa-da nisem Хахатушкаdır yaman hedir bolar diýdi. Şu adam Хахатушка görema. Ýok, Хахатушка da däl, prost men göwün açyk bolanyň üçin kän bir gaharly negativ zatlarmy ýüze çykaramak. Zaçem? Dogry-da. O kime saňa interesin däl, oňa da interesin däl. Nähili kyn bolsa da gülüp geçirmeliyim mi zaten? En gowşa, şondan diýäzig. Apam diýär, sen ýemen şok diýär, gowy diýär. Hiç wagt diýär, gaharlanamak diýär. Diýen bolly, gülüp geçýän ýene. Gaharlanymdy bir görseň diýmeli. Ýok, görmesin. Görmesin. Proçum şulaydymy, hemme kim gowurýar. Birinji gowuran aýdymlaryň içinde, soňam birinji meni Dilber Rahmanow eden aýdym şu. O aýdyma? Hawa. Ben şanyň aýdym.
Kimin? Saparlyp beýen. Bak bu. Dağ seherin sağlığı dinlep mulo doymayar baharımı yadımı yürek kıysa doymayar Dağ seherin sağlığı dinlep mulo doymayar baharımı yadımı yürek kıysa doymayar Dünyan tamam dolany, aşkını yitip kadany, gıyd yüreğinin nedeni, hemmelerden doymayar. Dünyan tamam dolany, aşkını yitip kadany, gıyd yüreğinin nedeni, hemmelerden doymayar. Vah! Sözler nähil gowy, ha? Dünýäň tagam dowduny, ışgyn ýetip közüni, Gıyd yüreğinin nädini, hemmeler deň duýmaýar. Durmuşam şeýle, hemme kişi bir sereden ak, hemme kişi üçin bagtym şo bir zatda. Ola doğru. Yani. Ben znam, men ne ýöne Allahan her bir aýdýan aýdymym özüniň içindäki sözleri men üçin düzlenýär. Bolmasam şeýle de dilde. Bolmasam şeýle de ýa-da her adamyň öz, sen her kime düşündir bilemem. Naprimер, men beýle, men eýle diýip bilemem. Yani men aýdymyň üstünden öz içki duýgulary çykarýar. Şonu bilýär. Şoň üçin men gowurýan ýolum bir şeýle medlak. Tansoň şustyr. Olam gowuş ya. Beret ýa-ni hereketsiz ýa-ni etip bilemem. Turup boladym. Tans etmedek bolar diýer. Bagt diýende. Kä wagt bara käbir adamlar görämäge hemme zady bar ýaly. Ýöne de özüni bagtly duýup bilmeýär. Onuň daşnaklar diýärem olara. Ay jaýyň ma, maşynyň ma, maşgalaň ma, işiň ma, hemme zadyň ma, janyň sag. Näme ýetenek saňa diýerler. Şu bagt üçin şu zatlardan hem başga bir zat gerekmi? İsasy zat şu zat däl bolaýmasyn, şol şu благополучие diýerse. Hemme zadyň ba bolsa, ondan daşyndan näme bagt gözler? Bilemem, her kimde bir zat bolup bilýär. Meselem, maşgalaň gowy, çağılaň ba. Aýdaly, meselem artist diýeli. Ýöň artist aýdymçy, ýöne maşgala ýagdaýy sebäpli sahnaga çykanak. Hemme zady gowy, ýöne sahnasy ýok, dinlejisi ýok. Düşünür bilýärmi? Düşündirdiň ýöne. Ya käbir meselem siýahat edesi gelýär, hemme zat gowy, jan saglyk, ýöne imli siýahat edibilenak meselem diýende. Şo adam bagtly duýmazlygyna özüňi täsir edibilýärmi? Edibilýär. Ondan Naprimер, men aýdym aýdasym gelýär. Ýa. Senem maşgalam, çağalam diýip sahnaga çykyp bilmeseň. Ýa. Eýem içiň alyp urýar. Aýdymçy hiç wagt aýdym. Bolly men aýdym aýtjak däl diýip terk edip bilýän däldir indi. Belki saglygy sebäpli goýup bilýär. Mene şeýle pikir edýän. Ýa men özüm aýdym goýjak boldum. Ay diýene men gowurýan kärim. Şo urdan gitjek boldum ben. Ondan yaramadym men. Soğuklap, griplap yaramadym da. Geçmez öskürük oldum da. Aýdym aýtmadym şonu men goýdum. Şonu bilýän. Şoň üçin ana aýdym aýdyp giden soňam ýanky öskürügim aldy. Şondan soň aýdym goýamok men. Uje eýem где-то 20 näçe ýyl boldy şoňa. Hiç goýamok. Onu sen saglygyna täsir edýär. Men saglygyma şonu bilýän, şonu men saglygyma täsir edýär şo. Yani, например, Bikrede çykýan çağılaňly. Ben 1 ýaşyna jeli konsertlere çykmadım, çykamam. Men oturup bilemem o öýde. Ben 1 ay geçe, 2 ay geçe aglap başlaýan özüňden özüň düşünip bolanok näme üçin küýseýän sen şoňa.
Onu şu doğru da şu yankı men diýänim. Sen hemme zadyň bara. Sen bagtly diýmek yeterlik däl. Bir zat gitmeýän bolmagy mümkin adamy. Şo belki şodur. Men pikirimçe. Her kimde bir zat geçen. Her kimde de bir zat bardyr. Mende şol ýaly. Ezildim seninle batly günlerim tutaysın boy verme ellerim yar seni tariflar dillerim dünyada meyketenim sensin gül hoşum sensiz gamly başım bul sen yarım bana ömürlük yar yoldaşım sensin gül hoşum sensiz gamly başım bul sen yarım bana ömürlük yar yoldaşım. Здравствуйте. Спасибо большое. Спасибо. Шлённы тенкди. Ver. Спасибо. Спасибо вам большое. Be, ne bostana gelsen boş koy vermeye değil ya. Wow. Mhm. Ýöne aýtjaklar sürpriz. Aha. Vay men gorýar zatlar. Как раз gerekti diýdin. Как раз. Бассан. Спасибо. Okudan raçlaly. Ýöne gowy etdir. Tam men istedim. Kofe değil mi? Mhm. Şäheriň için polny tanıştyryn ha. Aha. Ha belki de menem gelip maşinaly gelsem. Ha belki. Olmazsak takpam. Ha inşallah. Olmazsak daatdyr öýdýän dadyň bolup gördüm. Ha. Aýdy bilýän näme diýdim? Aýdyp biljek. Aha. Gözüňe getirmen hal inni 22 ýaşymda. Aha. Jowanlyk ýaşy diýerler. Ha 23-22 ýaşda ýa şonda da hal sen çağa ýaly, mene çağa ýaly özüm duýýan. Habar gelýär sen at kadanan bolýan. Mene gülýän. Men ne edip? Ýok, men ýaşym hali oňa ýeten. Men däl. Birazcık bir ululaýyn diýen bolýan. Aha. Ondan şeýle bolýan. Maat kazanan artist berýärler, şokda ýörýän. Garaşmadım, hiç garaşmadım. Ya o yaş, safsiyem yaş kireden mene. Hormatlymyň, arkadaşymyň duýdansy soğudy, maňa şow getirdi. Men garaşmadım da ýa şoňa. Men şunça ýyllarda göz ýetiren zadym şu gahrman arkadaşymy zihin tanaýa. Onun yaşta da däl gurrundy. Ha mene şonda özüme. Garaşmadım. Men apşy garaşmadım şu ýaşymda. Gahrman arkadaşymy hemişe şol zihinler tanaýarym, şolary gollaýarym. Höwüslendirýärem ýan hyýal. Allah'ım, hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun diýen şu aýdasy meni. Wer gadyr ne dergär biler diýär. Men garaşmadyk soğudum şu. Men garaşmadyk soğudal görün. Tutuş dörejiligiňe de oly tergide ondan. Da, ondan soň şeýle bir hujuw bilen işläsiň gelýär. Merwan arkadaşym jan sag bolsun. Arkadaşlar serdarymyzyň hem işlerine diňe üstünlük arzu edýär, jan sag bolsun. Şu çağlar şu mektebe gidýär, çağlar wagna gidýär, şu bayramçylyklarda çykyş edýärler. Bagyt şol. Uly zat. İnşallah men hem çağalym. Aýdymçy bolarm diýip arzu etjen. Näçe çağ? 3 oğlum var. Tugulmy? Ýöne. Bir iki mi diýdim, 3 etmedi. Yok, 3. 3 oğlum var. Ýöne. Ananay goç. Hiç aýdyma yok. Ýokmy? Yok. Özüň şeýle keniňde näçe? Ya, belki de olan o soň öwreniş. Höwes oýanyk gider belki. İnşallah. Dostun kenmi? Dostum yok. 2 dostum var. Olam ýany ýerler. Ýöne joralam var. Şu dostun diýänim Joralam, joralam var, joralam. Özlerem diň duşum däl. Aha. Ulumy? Uly. Aha. Hemmesem uly. Ýa olar
Ýalňyşan ýerinde ýalňyşdyň, sen etme onu diýip maslahat berýär. Men şonu halaýan şoň üçin. Kän bir deňduş joralam da dedim, men ullar jora. Goýýandy diýip joralam. Ýürüçikler men olar. Asyl dost köp bolup bilýän-ki, dost jora. Çyn dost ýa bir bolar, ýa bolmaz. Bir san bolar. Çyn dost bolmaly. Yar aşkına pervana, Allah'ın Sabır kararım, yüreğim sana bağlı. sayrat dil yürek tarım, Yüreğim sana bağlı. sayrat dil yürek tarım, ah benim suyun yarım. Yar aşkına Pervana, Allah sabır kararım, yüreğim sana bağlı. sayrat dil yürek tarım, yüreğim sana bağlı. Sayrat dil yürek tarım, ah benim suyun yarım. Sen ömrümün baharı, bahtımın gül çırağları, şad güllere beslenir, devran sürsün armağanı. Şad güllere beslenir, devran sürsün armağanı. Sen ömrümün baharı, bahtımın gül çırağları, devran sürsün armağanı. Sen ömrümün baharı, gül çınarı. Ah benim suyun yarım. Özüň näçe dogan sen? Bir 5 dogan. 3 ogul, 2 kız. 3 tane agalam bar, biram jigim bar. Olaň içinde ýokmy höwesi? Aýdym saat. Be? Hiç. Şondan diýende men Nädip çykypdyr? diňe soraw şonu berýän. Baba men bir ýerden belki-de может alandyňyz, gülşen bolýar. Ýöne goýurýar, kakam ejimem aýdym saat ökde bolanda. Şeýle любитель diýem aýdyma. Hawa. Papama diňe aýdymyň içinde tans etse boldy. Durman tans edýärdi. Berkimler diýer, bu gyz aýdymçy bolman, kakaz aýdymçy bolaýman diýip. Täze şu wagt aýdyma başlaýanlara näme maslahat bererdin? Sluh samglany. Kulakda sluh gowy bolsa, mesele däl ol. Menem napример okumadykda muzikalny orlu. Men ne samochka diýilýär. Men şonu ýaly. Şoň üçin okuwçy edip aljakmy? Biz size çağamyzy berjek bolýas. Okudaýyň aýdymsaz öwrüdäýiň şey diýerler maňa. Ha bolýar, ýok diýemok derro. Ýöne käbak diýen, men şu wagtym ýok. Aladalarym bar. Şu gün getirin, bugün getirin, getirýär. Men diňläp görýär. Eger şu çağda talant bar bolsa, men diňe talantny berýär. Nota bilen akmy? Nota bilemok. Ýöne do re mi fa sol la si do onu bilýän. Adam bilemok men. Ýöne çağalaň häzirki çağalaň görýän-kä müňden birinde da bir ksan näçe men özüm görüp şuňal çağalar barlar beýinen. Men diňe talant üçin. Ýöne esasy zähme döýdýän nähil bolanady. Nähil talandyň bolanady. Ejesinden kakasından birazcık bir gollaw gerek. Çağany höweslendirýär şo. Ýöne talant gerek. Başda birine öýkünip bolýam. Ýolumy tapýançan. Hawa. Diň ýerinden, şoň aýdymdan aýdyp gaýtalap bir hili. Bolýar. Men ýöne özüň ýoluňdy. Tapmalylar soň ýöne. Öz ýoluň bolmasa, sen aýdymçy der. Oň öküneniň bilen o eýýän ba. Hawa. Doğru. Öküneniň bilen aýdymçy bolup bilmeýär. Özüň ýoluň bolmaly. Mene kän dinleýän, kiçik çağa wagtym dinleýän aýdymçylym. Maraldur diýýän kän dinleýärdim. Soň
özög aydymçylar dinleýärdim. Dinle şo narodun aydymlary dinleýän men. Soňam Sahy Dursunyň aydymlaryny dinleýärdim. Sahy Dursunyň sesi bilen meň sesim men özüm şoň sesine meňzedýärdim. Kakam diýärdi. Beýdim şu gyzyň sesi saňa meňde. Şoň aydymlaryny aýt diýärdim maňa. Doğrudan men Sahy Dursunyň aydymlary bilen çykyş edýärdim mektepde öwre. Bir wagt aydymlaşyp edýärdim şonu. Özüne de diýdim Sahy Dursun. Men sen aydymlaryň bilen çagalyň mesledik. Maraldyr diýen aydymlary bilen. Bir deryadan çıkabilmez. Ana diýär ýalgyraşlary Dişlerine Dozuk beni yakabilmez, yakabilmez, yakabilmez. Yanıp bela taşlarına Dozuk beni yakabilmez, yakabilmez, yakabilmez. Yanıp bela taşlarına Yanıp ben, yanıp ben, yanıp bela taşlarına Yanıp ben, yanıp ben, yanıp bela taşlarına Çıkabilmez, çıkabilmez, bir deryadan çıkabilmez Yakabilmez, yakabilmez, aşkım odu yakabilmez Bakay coşup durmayın. Живой edilen mukabe. Awo. Arda lewapdy. Şu konserde живой etdin mi? Живой, awo. YouTube'da akyny. Awo. Men fonogrammadyr etdim ha. No. Молодец, dilber. Sağ ol. Men gowurýan. Fonogramma näçin halamok? Aha. Nirde näme aýdym soň ýadmy şoňa. Ha. Soň ýalňyş mikrofon bilen aldyrak berýär. Şoň üçin gerek däl diýer. Maňa diňe живой bolsa gorkamak. Gatgym. Häli dost hakda soramda dostuny ýetirjek bolsaň gardyna pul ber diýär. Gardyna pul berýän. Bersem soň alyp bilemok. Hemme kişiyle. Sorap bilemok soň öldürüm getirip bererim. Şoň üçin wara öýüň içinde. Men bilemok men pula ýerde hojaýyna soraň diýen boldy, oň goýuna taşlap goýýan. Oň ýanynda barýarlar, olam ay kemper bilýär diýen boldy. Saat ýokdaň. Orta arada ýöräber soň ylga. Geçip bermeli ýöne berjek bolsaň. Hawa. Özüňem rahat ýatýan. Ýöne diýsen amara insaply adamlarym bar. Şo diýenler. Köplönç şo geçip bereniňe diýen adamlar getirýär hem ýöne. Esli nujdasy diýen bolsa kömek et. Owala. Menden gelseler siziňle kömek edip bilýäňiz, maňa kömek edäň deseler men staraýyşdy. Şoň kömek edesin. Saňa da ýöne kömek edilen ýerler hem bolandyra. Bolýar. Şo dowam etmeli şol. Awa. Şol nämäni? Estafetan dowam etmeli. Ýagşylyk köp sag bolsunlar, awa köp kömek edenler boldy. Sag bolsunlar. Allajan. Ýani diňe gowullarynda. Allajan hyzmat edelim. Şahir diýär, dostum maňa oňot adamlar. Käwat hakykatdan diýdirýär şonu. Awa. Şinden gelýär şol.